Yurdumuzun edermen babadyxanlarynyň ýylyň bereketli toprakdan öndürýän akbuğday hasylları owa hojalygyny esasy buğdaklaryň biri bolan gallany gaýtadan işleýän kärhanalaryň iş tepkinleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Dünýäň ösen tehnologiýaly enzamlary bilen üpçün edilen bu kärhanada işleriň döwrüň talabyna laýyk alınıp barylmagy netijesinde öndürilýän azyk önümleriniň hil derejesi ýokarlanyp, olaryň görnüşleri barha artýar. Hormatly prezidentimizin yurdumyzyň ilatyny azyk önümleri bilen üpçün etmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde Türkmenistanyň Owa hojalyk ministrliginiň margally önümleri önümçilik birleşiginiň Türkmen gala un we unaş önümleri kärhanasyna da münasip işler alınıp barylýar. Kärhanaň önümçilik bölümleri dünýäniň belli kompaniýalarynyň kämil tehnologiýaly enzamlary bilen üpçün edilip, olar tejribeli hünärmenler tarapyndan kompýuter ulgamy arkaly dolanyrylýar. İşleň sanlaşyky ýola goýulmagy netijesinde daşary ýurtlardan getirilýän önümleň orny tutýan azyk önümlerini öndürmek işleriniň depkini barha ýokarlanýar. Kärhanada häzirki wagtda un we unaş önümleriniň onlarça görnüşi öndürilýär. Hünärmenler çekýän asylly zähmetleriniň netijesinde öndürilýän unaş önümleri dürli ölçeklerdäki owadan gaplanylýar. Öndürilýän azyk önümleriniň hil derejesini üpçün etmek bolsa, kärhanaň işleriniň esasy baş maksady bolup durýar. Bu ýerde öndürilýän we ekologiýa taýdan arasda bolan un we unaş önümleri bilen ilatymyz iýdigderli üpçün edilip durulýar. Halkymyzyň un we unaş önümlerine bolan ösen seglerini kanagatlandyrmakda tutan ýerli zähmet çekýän bu kärhanaň hünärmenleri päm paýhas ummany magtum bolup Praga ýylyny iş öndürjüliklerini barha artdyrýarlar. Un we unaş kärhanasynyň hünärmenleri halkymyzy ýokary hilli azyk önümleri bilen üpçün etmekde alyp barýan işleri üçin Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagymyda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdarymyda alkyş sözlerini aýdýarlar.